Yevropa parlamentinin agdalary Türkmenistan Lukman Ismatullayewanyň tutsak edilmegine çuňur alada beýan etdi. 22-nji ýylda Yevropa Parlamentining bäş agdalary Türkmenistan Lukman Hursanay Ismatullayewanyň Türkmen häkimetleri tarapyndan tutsak edilmegine çuňur alada bildirip beýanat çap etdi. 4 ýyl bäri öz hünär hukuklary ugrunda görüşüp gelýän Ismatullayewa geçen hepde insan hukuklarynyň Merkezi Aziýadan kiýagdaýy boýunça Yevropa Parlamentining geçiren online çäresini Ödeýişi gowy bolanndan soň häkimetler <laughs> tarapyndan tutuk edildi. 2021-nji ýylyň 15-nji ýulunda Merkezi Aziýada adam hukuklarynyň ýagdaýyna bagyşlanyp geçiren şäherämiziň ertesi güni Hursana Ismatullaýewanyň Türkmenistana tutuk edilmegine çuňur alada beýan edýäris. <laughs> Onuň ýeşi insan hukuklaryny goraýjylar <laughs> <laughs> tarapyndan bu şäherde gowy boldy diýip Brüsselde çap edilen Beyanat daydylyar. Lukman Ismatullayeva Göyöktepe şäher çetiniň ýene mährim merkezinden 2017-nji ýylda bir kanun ýeşden boşadylýar we Türkmenistanyň saglyk pudawyna problemlaryň üstün çykyp adalatsyzlyga garşy görüşüp gelýär diýip beýanat aýdýar. 15-nji ýylda Ýewropa Parlamentiniň Merkezi Aziýa ýurtlaryna susturmak praktikalary hukuk goraýjylaryň sesli rady bilen geçiren wideo şekilli maslahatyny Odor Kulukmanyň Türkmenistana ýüzüwiz bolýan hukuk gorojcilor tarapanan üns merkezine çekildi. Munun idyanı 16. yuulda rayi teşiklu ve polisiya uniformali adamlar Ismatullah Ivan'in eveli tarapa alıp gitti. 21. yuulda insan hukuklarini gorojci Human Rights Watch kuraması bu tutsuq etmeye alada vildirdi. Ve Türkmen hankimetlerin Ismatullah Ivan'in tutsuq edilmenin hem hemde onun saklanyan yerini ayan etmäge çağırdı. Yoksa bu tutsuk etmänin halkara kanunçulukdy. Ağır cinayet hasap dünýän zor bilen ýitirme etmeler kategoriýasyna gawat gelýändigini aýtdy. Çelede Human Rights Watch Ýewropa Birleşigini Türkmenistanyň Ismatullaýewanyň boşadylmagyny talap etmäge çağırdı. Ýewropa Parlamentiniň agzalary Ruji Tun, Piatras Austriawicius, Isabel Santos, Heidi Hautali we Helmut Scholz 22-nji ýylda Brüsseldin çap Türkmen hükümetlerini İsmatullah Ayvanı dessine boşaltmağa çağırdılar. Biz Lukman İsmatullah Ayvanın son 4 yıl beri duçar olan adaletsizliğini ve onun bir kanun tutsuğu edilmeğini en ağır bilen yazgar yarısı hem de Türkmen hükümetlerini Onu der xal we şertsi boş otmağa çağır yarsip, Parlamentinin bäş agda faytdi. Çilede Parlamentin agdaları Türkmen hükümetlerini Ismatullah Ivanın saqtonyan yeri barada maglumat bermäge, onun tutsuq edilmäginin sebäplerini ayan etmäge, hem de onun ene mehrim merkezinden işten boş odurmagyny derinmäge, zor bilen ýitirim edilen günleri üçin ona kompensasiýa tölemäge we Ismatullah Ivanın lukmançylyk günärini Tehat gelçilik kubi yerini yetirmegini üpçün etmege çağırdı. 22. yulda Brüsseldi Ismatullah Ivan'ın tuttuq edilmegi boyunca Çungur alada beyan eden parlament avdaları 15. yulda ıntanı kuklarının merkezaziyada kiyagdayı boyunca geçirilen

polisiya tarapından saklanlı yol oçulordun vilayetlerin arasında öz gücünü galyan hareket düzgünlerinin ayıklıkta negatif koronavirus test neticesinin görkezilmeyi talap edilenden bir neçe sağa son emele gelen yağdaya negililik bildiren Cuma Kayfın avtoğulu bilen magistralı petiklemeyi bilen vağlılıkta olor o meşgün mehlet bilen vaatlayın tutsuk edildiler. Türkmen nokot ne yüz neşir o meşgün tutsukluktan son Cuma Kayfın boşadlanonu yönü Murat Düşemfın tutsuk hanıda dören bir dava cence hamaaly gatışan öte we äbbi jinayet jogapkärçilüne çekilmäýüne garaşlyýan onuň habar verdi. Tankitçiler Türkmen häkimetlerini yuwurtdan insan hukuklaryny gözgüýünü deplemekte, emeldirlikde yuwurtuk saglyk krizisi çäresi görüp bilmen halkı aş saklamakta ilatın iyimittirmek hukuunu kanavatlandırıp bilmezlikte Global pandemi yevatı Türkmayıtsanın çəgüne karana bir usu inkar edip ilatın sağdın durmuş olan hukuunu hu pavandırmakta tanqi ed yerler Şolbr vatın ödünü hükümet tanqiçları həkimiyetleri yurtta adalat talap etməgə mil tediyen ya da başqaçı pükirlenyen adımlara basış etmekte hem de repçeyesiyeden başqa iş başarmadlıkta tanqi ed yerler. <laughs> Türkmen sanda dowam edýän ykdysady ve we global pandemiýanyň arasynda Lewawyň häkimetleri akreng mejburlugyna değişli ýene bir talaby güýje girdirmegi planlaşdyrýarlar. Türkmenabat ve Farab şehirlerindeki köp ve dört katlı yaşayış çaylarının girelgelerindeki kapıları ak renkli çalışmak hem de fasadları ak renkli boyamak talep ediliyor. Ak propagandasına değişli bu talebi yaşayıcıların hatavına amal etmek göz önüne tutuluyor. Adatlık radyosunun sevittek havarçasının malumatlarına göre şu günler bu talap barada yaşayış cay dolundur şedaralarına yürüte tavşırıklar gelip kovuştu. Ağdalyan edaraların işgarları bu talap barada yaşayış çaylarının yaşayıcılarını duydurup başladılar. Karantin çəyrələri qoğuşanından sonra bu talabı bercəy etmeli. Bədə münun yaşayıcıların hatavına amala aşırılmalıdı duyduruldu. Biz bu barada yaşayıcılara bildir şeydib başladık deyib, efirde adının üyit gödülüp, mırat deyilip tutulmağını soran, Türkmenavadın yaşayış çay dolundur şeydaralarının birinde də bir işgər aytdı. Bellesek Türkmenavat şehirinde ağlavatı Sovet yada garaşsızlığın ilkinci yıllarında gurulun köp 4 dört atlı cahaların girelgeleri hem de fasadları gara gızıl yada gongur yağlı renklerde dara. Havarçıymızın sözlerine göre bu barada havarlı edilen yaşaycıların ağlavası bu talap bilen ılağlaşmayandıklarını ve onu bermeyene pullarının yoktuğuna idiyarlar. Iktisadı kıyınçlıklar sebeple ön hem ilatın eklenci yaramaz. Pandemiyya çeklendirmelerinin arasında işsizlik hasta mövcüdü. ilatın durmuş şertleri hasta yaramazlaştı. Hükümet ilatı un, şeker, yağ, yağlı etası azık önümler bilen üpçün edip bilmeyer. Adamlar imani çörük zordun tapyan vaxtı bulor. Hakimiyetler ak girelge ve fasad esleyer. Olur hem ilatın hasavını etmek esleyer. dokun ağaçtan habar yok diyeni şu olsa yerek deyip efirde adının üt ködülüp dövran diyilip tutulmanı soran yerli yaşayıcı aytı yaşayışça edarasının işərim mıradın sözlerine göre kapıları akrenke çalışmak ve fasatları akrenke boyamak üçün pul koşmacak yaşayıcılara derek telekeçilerden pul yığınamak barada de hem maslağıt ediliyere. Yönü bu barada de edilen telekeçiler hem ödlerinin pul koşup bilmecek dığına ediyarlar. Yolbaşçılarımızın bu usul usul hem netice bermeyer deyip Murat bellede. Azatlık baydılanlar barada Türkmen Abad ve Farab şehirlerinin hakimiyetlerinden yaşayışca aydolundurş edaralarından koşmaça mağlumat alıp bilmedi. Lebap elayetinin administratif merkezi Türkmen Abad şehirinde yaşayışca aylar ve olorun gireliyelerine kapıları ak renke çalışmak ya da boyamak çareler varada adatlık mundan ozol kıyıllarda hem havar veripte yönü yani bu çare dini prezidentin geçecek köçülörünün urunnaki yashaish caylarinda amala ashirlibdi. Shonda caylarin dina ulu köçöleri tarapı ak renka boyolib, beliki tarapı renklenmen önk renkinde kaldırlibdi. Sonki yillarda Turkmenistan'da dövlet derecesinde ak renkin propagandası duam ediyar. Yurtta ak renk prezident kurvan ulu Berdi Muhammedov'un süyguli renki hasaplanyar. Berdi Muhammedov'ın doğulan gününde ve onun sevitleri iş saparının devamında hükümet yol ona dini ak renkte kügülleri soğut beriyerler. Aşavatta ehli binalar ak renkte gürülyer. Velayetlerde ak öyler bina ediliyer ve ozoldan bar olan binalar ak renkte boyulyer ya da mermere çalımdaş ak plitalar bilen örtülyer. Sonku 3 yarım yılın devamında qara ve gomur renkli avtologların ulanulma qadağın edildi. Dini ak ve açık renkli avtologların avtologlara hereket etmə rusat berildi. Levabda ak renk mecurluğuna deyişli son kutalab, yurtta yiti iqtisadi krizisin doam ediyan, iştidilin, adıq qımmatçılığının ve qıtçılığının yiti duyuliyan, bankamatlarda naqt yetmeşçilinin saklanib qalian vaqtina qavat vaqtina Koronavirus aladalarının arasına 23. yulda Tokyo'da Tomotka Olimpi oyunları başlanıyar. 8. Agusta çene devam edecek oyunları 9 Turkmenistan'a turgunu katnaşıyar. Turkmenistan'ın devlet mit bu utuna vore 16. yulda aşkabarın sport mihman khanasına Turkmen turgunlarına halkara sport beyazleşini uğratmak davarası geçirildi. Bu davara Turkmen sportçuları yokor dereceli sport resmiler bilen bir khatarda Turkmenistan'ın prezidenti Kurvanguni Berdi Muhammedov'un oğlu Vice Premier Serdar Berdimuhammedow hem gatnaşdy. Türkmenistanyň Chronik köçüni ýeşirinin habar bermegine görä 22-nji ýylda Türkmen howa ýollarynyň Boeing 777-200-leri kysymly uçuşy ýapon paýtagyna Neşrin yazmanı ura bu uçur bilen Ferdar Berdi Muhammedov'un Yaponya baranlığı çak ediliyar. Xaat adol Türkmen okut ne yüz öz çeşmelerine salgılanıp kiç Berdi Muhammedov'un oyunlarda Türkmeni vekiliyetine yoğul başlılık edecektiğini khabar verdi. Tokyo'da koronavirus sebeple novo takke ve kurulan edilen adetten daşarı yağdayın arasında geçirilyan olimpiyy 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 olimpiyy

Мерген Мамедов, Янгл Атлетика ойнучы, Гулваддан Бава Мурад ва дзюдо ойнучы. Шэриден Мердан Атаев, эMDE Дарья Семёнова дагылар suda yüzmek boyunca bəəsli şüklərdə çıxış edərlər. Hökumətçi Türkmen Partan Nokat Qom Nesirinin xabarını bunaya Türkmen Türkmenlərinin qatnaşıyan sport bəəsli şüklər 20-ci yılda başlanıyar. İng sonku Türkmen sportçası 4-cü augusta geçirilcək yarışlarda bəəsləşir. Tokyo 2020 Olimpi oyunları 8-cü augusta çəni davam ediyar. Olimpi oyunlarına Türkmen sanın adından çıxış ediyan Türkmen sportçıları yurdun 30 yıllık qarşılık tarixini hiç açan medal qadanıb bilmədi. 16-cı yılda Prezident Berdi Muhammedov oyunlara qatnaşıyan Türkmen ukyletini ýyveren gutlugyny olary Türkmenistana munasyp wekilçilik etmegi arzuw etdi. Tokiyoda geçirilen Tomuz Olimpiya oýunlarynyň açylyş tabarasy 23-nji ýylda Aşgabat wagty bilen öýlen sagat 5-de başlanýar. Resmi habarlarda aýdylmagyna görä türkmen türgünleri oýunlarda sagdynlyk, ruh bilenlik, dostluk şgary bilen çykyş edýärler. Ýekeji de Olimpiya medaly bolmadyk Türkmenistanyň häkimetleri ýurtda sport haýratyny ünsberlýän ýa-ny aýdýarlar. Wagtyl-wagtyl ýylaty köpçülükliň tigir ýürüşlerini çykarmak ýaly mejburi sport şäherleri geçiriyorlar. Global pandemiye tevekküplü woutu ýygyctyrlen Tokyo 2020 ýyrmy tomyk olimpiýunlary 23-nji ýylda başlanýança onuň birnäçe guramçylyk ýyşgary Reuters habar agentliginiň toplanan maglumatlaryna görä türlü sebepler bilen işten çekildi ýa da çetledildi. 22-nji ýylda Olimpiýa oýunlarynyň açylyş dabarasynyň bir güniň dabaranyň direktori Kentara Kobayashi 1992-nji ýylda Holokost baradaýdan ýangylyjy sözler sebäpli işden boşadyldy. 19-njy ýylda açylyş dabarasynyň kompozitory Keigo Yamada 90-njy ýyllarda beren bir interwýusyny maýdan kemsedijy sözler sebäpli işden çekildi. 18-nji martda Tokio oýunlarynyň döredijilik boýunça başlygy Hiroshi Sasaki bir ayal oyuncha aydın pay işlerleri tebeple öz arda tebile neyişten çıktı. 12. fevralda Tokyo 2020 oyunlarının prezidenti Yoshiro Mori cınf para birlikleri tebeple işten çekilmeye mezbur edildi. Türkmen Türkmenleri Türkmen Efsan Heni Sovet Sayudur'un düzümünle vatı katlaşan Olimpi oyunlarına SSR e, altın medanlarını berdiler. Tokyo Tokyo'da mundan odal 1964-cü ýylda Olimpiýa oýunlary geçirildi. 2022-nji ýylky Olimpiýa oýunlary Hytaýyň paýtagty Pekinde